Alişer eke bilen Abdullany eger zaşşat etjek bolan bolsa ki Twitterda bizler nime gündem çalışması yaptık. Meclise çıkıp suratını çıkardı ya mujik. Ana şony zat dobivats etdi. Akmurat Awezow dobivats etdi. Bu kol toplama işi bizlerden inisiatiwa çykdy. Dawid Dawiddan çykdy. Naprimer, prawozasşitnyý organizasiýalar ortaya koşmak, adwokatlar bilen dialoglar, gerek bolsa ýenem adwokatlar koşup, press konferensiýalar ular bizlerden çykdy. Bular poleznyý işlerdi. Düşündiňmi? Ama kaçanda şowa öwresen işi, ulara zarar geler tek iş. Kara, aslynda ular podержать et, prosto logiçny sen akylly adam, sen kitap okusan, sen pikirlenmeyi bilesen, şunday düşün. Baýdak depelemesi Men Aýşe eke bilen Abdulla üçin çykyp, ana baýdak e, hereketsiz. Ne saňa zarar berip biledi, ne maňa zarar berip biledi. Ama sen neçe ýyldan bäri ýurt-ýurt gezip, e, bejinstwo alyp bilmin durup, uje bilossan saňa beren ýoklar. Sen bilen gelen adamlar eýýäm bejinstwo alyp köçüp-köçüp gitdiler. Düşündiňmi? Alyp bilmin durup sen uje kelleň işledesen az men şurada baýdak depelimen. E, ortalygy hem Aýşe bilen Abdullany podержать etme niýeti bilen depelimen. Soň adamlaram geledi o bularyň adamlaryň hem zady patriotizm uýanady da bilesem ugražat edip video çekip başladylar. Sen malasandan ineme ugroza. Saňa sikiň diýememez izwinyayus za wyraženie Abdullaýam Aýşar ekeýem saňa zadyň diýememez. Sen özüň şkuraňy kurtarypsan. Ine maňa şunça ugroza geldi adamlar video çekip başlady. Men Türkmenistana barsam meni Türkmenistana öldürediler. Düşündiňmi? Sen özüň götüňi kurtarypsan. Sen akylly ya sen hemşe bizer aýdasana neobrazownyý sen. Seni bizer adam etdik diýsene. Bizler hemmämiz özümiziň derdimizi Birleşmiş Milletlere düşüntirdik. Ondan soň Bejinstwa beredogan edaralara düşüntirdik, bejinstwamyzy aldyk, köçdük, geldik bizler bir şekilde kurtardyk özümizi. Ama sen şunday obrazovanny, şunday köp bilesen, şunday akylly sen, hemme aktiwistlary adam edip sen neçe ýyldan bäri zatda ýatypsan. Nime o? Lager didiler, nime didiler artık her neyse şo ýerlerde çürep gitdiň sen. Znaçit sen bizleri adam etmediň. Sen hal özüň adam bolan ýok ki başgalary adam edesin. Düşündiňmi?